Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan wagt bir tarap yurdumuzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan kimim hut öz adynan Jenap Joseph Biden'a Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti wezipetine saýlanmagy münasibetli gutlugyny iýerdi. Döwlet başçylarymyz gutlugyny Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen gatnaşyklarynyň häzirki derejesine ýokary baha berýändigini hemem däp bolan deň hukukluk bire hormat goýmak we özara behkitler gorumak ýörelgileriniň esasynda ýoly goýulýan iki taraplyň hyzmatdaşlygy munun bilegim ösürmäge uly ähmet berýändigini belleýär. Melelizlerimiz Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky dostluk, özara anaşmak we gyzyklanma bildirilýän hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geljekde de iki ýurdun halklarynyň behkidine putolanyryljakdygyny berk inanýanlygyny nykdady. Hormatly prezidentimiz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Jenap Joseph Biden'a berk jansaňlyk, bagtyarlyk, ýokary döwlet wezipetine Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň gullap ösmeginiň behkidine alyp barýan işlerini üstünlükleri kazanmagy arzu etdi. Garaşsyz baýky bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimizin parasatly ýol başlygyny alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlükler başlanýar. Muň şeýledeni hepden dowamly wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 24 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhammedow Ýaponiýanyň Türkmenistany täze welinen adatdan daşargy dowruk täýärli elçisi Yamamoto Hiroyukiň hawretdi. Ol döwlet başlygynda ananç hatyna oşurdy. Duşuň dowamyny döwlet başlygy hemem Ýaponiýaly diplomat döwlet hyzmatdaşynyň netijeli hemem strategik häýäti eýdigini kanagatlanma bilen belediler. Şol hyzmatdaşy köp tarapaýny esasada ukundy ösürlýär. Awraýly sewt hemem halkara gurumlaryň şäherlerini öňe sürýän netijeli başlanýan hemem tekliplerini özara gollanylmagam muňa şaýatlygy diýär. Soňky ýyllarda hormatly prezident bilen Ýaponiýa hemem Ýaponiýanyň premier ministriniň ýurdumda bolan saparlarynyň başynda iki taraplaryň gatnaşyklary kuwatly iterip berildi. Şol saparlaryň netijeleri boýunça dürli ulgamlarda hyzmatdaşlygyň ägir uly kuwatyndan has netijeli peýdalanma gönükdirlen anyk ýalaşyklar gazanyldy. Şununla baglykda millilerimiz Gurban Berdimuhammedow hemem Ýaponiýaly diplomat özara behkit gatnaşyklary ösdürmek üçin giň mümkinçiliklerini bardygyny bellediler. Dürli derejelerde ýygyklary duşluklar hemem wekiliyetlerini alşylmagy, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Ýapon hemem Ýapon-Türkmen komitetleriniň mejlisleri, birilikdäki işgörler maslahatlary hemem Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa gatnaşyklarynyň şäherlerini hyzmatdaşlyk muňa gönlüň ýardam berýär. Dünýäde meşhur Ýapon kompaniýalarynyň ýurdumyzda netijeli işlemegi, möhüm ähmiýetli düzümleýin tasamlary durmuşa geçirmäge işen gatnaşmagy, uzak möhletliğin esasy gurulýan iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň üstünlügi eýe bolýanlygynyň aýdyň subutnamasy. Sowda ykdysady ulgam bilen bir hatarda energetika, neft hemem gaz hemiýa, ulug we logistika ulgamlary, hemem beýleki geljegi uly pudoklary Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň möhüm urlarynyň hataryna görkezildi. Ansan per ulgamda hyzmatdaşyk döwlet tarapdaşlyklarynyň möhüm ury bolup durýar. Şununla baglykda hormatly prezident hemem Ýaponiýaly diplomat alam bilimi we medeniýet ulary boýunça iki taraplaryň gatnaşyklaryny ukunly häýätini belediler. Medeni we dörejilik alşmalaryna hem iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmekde möhüm ähmiýet berilýär. Muň özi iki ýurdun halklaryna birek-biregiň täsini milli mirasy öz boşly däp tesurlar bilen has ýakynan tanışmaga mümkinçilik berýär. Saglyk uğraş hemde sport ulgamary boýunça özara gatnaşyklary giňetmek üçin uňat mümkinçilikler bar. Duşlukda milli liderimiz hemem Ýaponiýaly diplomat Türkmenistanyň hemem Ýaponiýanyň din hukukluk, birek-biregi hormat goýmak hemem uzak möhletli strategik hyzmatdaşlyk ýörelgileri esasynda gurulýan netijeli döwlet gatnaşyklary berk agrarlyklaryny ýene-de birgedek tasdikladylar. 25 noýabrda hormatly prezident Gurban Berdimuhammedow Balkan vilayatynyň baş mescidiniň açylyş dawratyna gatnaşdy. Bu ýerde şäheriň binagarlyk toplumy bilen saýlaşan Döwrop Deszkalar toplumynyň ýanyna milli liderimiz hormatly ýaşular bilen gurrundaş boldy. Hormatly ýaşular döwlet başlygynda mehriban halkymyň awadançylygy, oňa baý medeniýetini hemem ruhy mirasyny aýagly saklamak barada edýän ýygylarly arada üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, watanymyzy munun berýän gullap etmeginiň behkidine alyp barýan asyrly işlerini täze üstünlikleri arzu etdiler.
Gahramanlar gydamyda ösüp gelýän nesli terbilemäge ýurdumyň durmuşyny möhüm ähmiýet bolan şanly wakalara gatnaşýanlyklary üçin ýaşullara minnetdarlyk bildirdi. Söhbet öşükden soň millilerimize täze meçide tarap urdy. Ýol urunda oňa daşky bedegi aýratynlyklaryny, büýtügürükdäki durmuş maksatly deshalar bilen sadaşgyny, meçidin ýanaşky ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny synlady. Ajaýyp meçidi Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň agdalary bilen hususy kärhanalaryň guruluşçylary bina etdiler. Döwlet başçymyzy täze meçidin açylmagyna ak pata berip binanyň içine girdi. Türkmenistanyň müftisi ýurdumyň awadançylygy, halkymyň agdaberligi, hemem jewsligi barada duga dile edip, millilerimizde berkjan saglyk, hemem uzak ömür alyp barýan köp uğurly işlerine täze üstünliklerini hemra bolmagyny arzu etdi. Asylly däbe görä bugün millilerimizde sowgat berilen muqaddes käbäniň keramatly ýazgylary bilen örtük hemem keramatly teperrek Balkan welaýatynyň täze meçidine goýuldy. Şeýle-de hormatly prezident we Saudi Arabistany paçalygy tarapyndan özüniň dogry münasibeti goşulan muqaddes käbäniň gapysynyň şekilini Gurhany Kerimiň muqaddes ayatlarynyň ýazgylary ýerleşdirilen sowgady täze meçide goşurýanyny aýtdy. Hajar kadamydy özüne berilen sowgady alaky gymmatly hökmüne meçide goşuryp, muqaddes käbäniň gapysynyň şekiline ýerleşdirilen keramatly ýazgylar musulman ummatynyň pardyşleri, Allah Taalanyň özüniň mümin benlerine bolan sahabat baradaky ayatlardan awarat bolup durýar diýip beledi. Dabaragatnaşyjylary Balkan welaýatynyň baş meçidine goýulan muqaddes gymmatlyklary taqdim edip, Hajar kadamydyň asylly başlangyçlarynyň rowaşynlygyny beýik bir bardan dile getirdiler. Soňra ýurdumyň müftisi hemem täze meçidin baş imamy hormatly prezident bilen meçidin guruluşy şunyň ýaly desgalary bildirilýän taraplara dol laýyk gelýän oňyn binagerlik we bedegi aýratynlyklary bu ýerde döredilen şertler bilen tanışdyrdylar. Şeýle-de meçidin diwarlyklaryny bedeýän muqaddes ýazgylaryň ähmiýeti barada gurrun berdiler. Belenşi ýaly türkmen halky göz başyny asyrlyň jümüşinden alyp gaýdýan ýaxşy desturlary ıgrary bolmak bilen ruhy muqaddesliklere aýratyn sarpy goýýar. Şeýle-de häzirki döwürde döwlet başçymyň ýadusyz aradaty netijesinde şu dürüjlükli täpleri munasip dowam etdirilýär. Hemem baý many mazmuny eýe bolýar. Olary geljek nesillere ýetirmek ugruna zeruri işlere maraşyrlýar. Balkan welaýatyna gurulany ajaýyp meçid bu işleňi dowama tapýanynyň nowataky suwutnamasyny urulýar. Şunun bilen baglykda Balkan welaýatynyň ähli datynyň adyndan Hajar kadamyda çäksiz hoşallyk sözleri beýan edildi. Soňra millilerimize täze meçide, täze awtolog sowgat edip, sadaka bermek üçin ýetlenen bina tarap urdy. Bu ýerde döwlet başçymyzy özüniň ýeti zekinden hemem jogur paýhadyndan dören ajaýyp eserleriniň galam hakynyň hasabyna, ilimiziň asudulygy, ýurdumyň parahatçylygy, döwletimiziň has hem güllä ösmek üçin toý sadakatyny berdi. Hormatly prezident we ýygnanlary hemem ähli watandaşymyza gutluk sözü bilen ýüzlendi. Millilerimize hemmeleri Balkan toprağını dünýä ürünlerine laýyk gelýän, gadymy hemem häzirki zamana binagerlik aýratynlyklary gözüňe tutulup gurulan täze döwrewap meçidiniň açylmagy bilen tüý sürüklüňdi. Döwlet başçymynyň beýleşýäri bu meçidin umumy meýdany 14 hektardan gowrakdyr. Oň binasy 2 gatdan ibarat bolup, bir wagtyň özünde bu ýerde 3000 adam namaz okap bilýär. Minaralarynyň her biriniň boyu 63 metre, gümmediniň beýikligi bolsa 40 metre deňdir. Şeýle-de meçidin gapdalyny 1500 orunlyk sadaka jaý, 50 orunlyk mehmanhana, hemem awtodorolgy gözüňe tutulýar. Türkmen halky öz milli däpdesturlaryny, medeni gymmatlyklaryny asyrlar boyu saklap hemem gorap gelýän halk. Aslam diýenem halkymyzyň medeni gymmatlyklarynyň aýrylmaz bölegidir diýip hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow belledi. Garaşy watanymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne adamdan jemgyýetiň erkinligini, azatlygyny, bagtyar durmuşyny üçin etmek öz otaýarlyk döwletimiziň alyp barýan syýasatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Demokratiýanyň dawarlanýan, raýat agdaberligi putulanýan ýurdumyzda adamyň hukuklary hemem azatlyklary gorulyp, isleg arzulary hasyl bolýar. Her bir adam erkin, azat dörejlikli zähmet çekip durmuşyň hüzürini görüp ýaşaýar. Sahawatly Balkan topragyny täze meçidin açylmagan ýurdumyzda adam azatlyklarynyň gorulýanynyň, gadimetden göz başalýan milli däpdesturlamyň dowam etdirilýäniň, hemem ösdürilýäniň ýene-de bir suwutnamasy. Hormatly prezident we ähli dinarlamyda tutuş halkymyza öz boşly binagerlik aýratynlygy bilen tapawdlanýan bu ajaýyp meçidin açylma münasibetli ýene-de bir gede gutlap halkymyzyň isleýän dinine uýup, rahat agdyr ýaşamak üçin mundan belägem ähli tagalaryň ediljekdigini, adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hemme taraplaryny ýokurlanyljakdygyny aýtdy. Oy gudraty güýçli Allah Taala siziň ähli ýaşy arzuwniýetlerinizi hatyr edip, el ýurt bähwetli, haýyrly işiňizde hemişe güýç kuwat bersin diýip millilerimize sözün jemledi. Soňra Türkmenistanyň müftisi teberek çykdy.
Soňra Hajar kadamydan özüniň ýiti zekeninden jogher paýhatyny dören ajaýyp eserleriniň galam hakynyň şöne serişleriniň hasabyna beren sadakatyna gatnaşanlara nahar çekilip türkmen halkynyň milli tagamlary ködürdildi. Häzirki wagtda Mehriman kadamydan ýol başlygyna halkymyň döredin uňyn ýürürleri hemem ýagşy däpde suwlary döwrubap derejede ösdürilýär. Dürlü görnüşli tagamlary bereketli saçaklamydan bedegini urulup, olaň ýokumluk derejesi ansan sağlygyna uňyn täsir edýär. Toy sadakatyna gatnaşyjylary milli tagamlardan dadanlaryna soňra aýry tögüri goly. Sadakan ahyryny hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýygnanlary hemem ähli watandaşlarymyza ýüzlenip, berilen sadakanyň edilen aýy tögürlüğüň beýik bir baryň dergähinde kabul bolmagyny, türkmen topragyny hemişe parahatçylygyň hemem asudulygyň höküm sürmegini arzu etdi. Meçidin merkezi gümmedirinin depesine altın şaýlany aýyň şekli bolup durum. Şerde binagarlyk toplumy bedeg soňatynyň öz bolşy usullary bilen timaralan minaralaň dördüsini öz üçin alýar. Olary islam medeniýeti üçin häsiýetli bolan öz bolşy bedeg esaslar bilen timarlany. Ajaýyp meçid özüniň diňe bara binagarlyk keşfi içerki we daşarky bedelşi bilen näle eteme ýanaşyk ýerleriniň bagy bosanlygy bürülmegi bilen gözüňde dokunurýar. Akşamlarına bolsa meçid özüniň äli moşur öwüşünli aşyklary bilen daş töwerege nur saçýar. Bugün milli binagarlygyň iň gowy däpleri ýurdumyň şäherleriniň hemem owalarynyň şol sany oňy günwatar sebäpiniň keşfini bereýän täze binalarda hemem deshalarda munasyp dowamyny tapdy. Milli darmydan başyny başlayan Türkmenistany durmuş ykdysaty ösürmäge, halkymyň durmuş derejesini ýygylar ýokulanmagy gönükdirlen giňerme tasamalaryny hemem maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagynyň aýdyň netijesi. 26 noýabrda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow video araqdan arkaly minister kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu döwlet syýasatynyň möhüm meselelerini hemem bir neçe resmi namalaryň tasamalaryna garaly. Mejlise gatnaşyjylary alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlekde gowrunulmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasynda düzdi. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna maraşalyan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň üpçüni dilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurunýanyny belenildi. Hormatly prezident bilen beýleşýäli milli maksatnamalaryň kesgitiniň işleň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm gözipedir. Ol watanymyzyň ähli ururdaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçünidir diýip hormatly prezident beledi. Häzirki wagtda döwrüň tarapynda işlenmegi ösüşi ykdysadyýetimizde öňüňizçilik adammaga mümkinçilik berýär. Şu noktaý nazardan biziň her bir işimiz üstünlikli esasynda düzmeler. Mälim bolşýaly edil watanymyzyň gülläp ösmegi hemem halkymyzyň awdançylygy bardaky arada giňmeşörli öňün özgörtmeler syýasatynyň başyny başlaýjy hormatly prezident bilen hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmelerin üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda haýran galarjy netijeler galandy. Hememe geljege anamly garaýar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň daşary hemem içeri syýasatynyň beýtaraplyk, parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetli, goňşulyk hemem özara bähitli hyzmatdaşlyk ýürürleri esasynda alyp barlaýanyny görkezýänyni beledi. Mejlisiň jemlenip hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow oňa gatnaşyjylary bilenip, ýylyň tamamlanyp barýanyny, şoňa görä hökümetiň möhüm tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişine seretmegi tapşyrdy. Muň özi ykdysadyýety sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşyklydyr. Şununla bağlykda ýurdumyzyň ykdysadyýetyne seljermek boýunça alınıp barýan işleri ýygydarly ösürmek wagtda bir neçe anak görkezmeler berildi. Bize ýurdumyzda sanly ulgama geçirmegiň maksatnamasyny kabul etdik. Şundan uralyp her bir ministerliň hemem pudoklyny durmuş edaralarynyň öz maksatnamasy bardyr diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem oňa ýerine ýetirilişini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Vice-premierlere bu urda gözegçilik edýän pudoklaryny alınıp barýan işler barada hasabatlar taýýarlamak tapşyryldy. Minister kabinetiniň ýakyn wagtda geçiriljek mejlisinde bu urda edilen işler barada minister kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň hemem vilayet häkimleriniň döwlet hukuk kengeşiniň mejlisinde bolsa harby we hukuk kolejlarinyň ýol başlarynyň hasabatlaryny diňler diýip milli ýermede sözünde dowam etdi. Mejlisiň dowamyny edil ýarymydan hemişelik bir taraplanyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň hormatyna geçiriljek halkara şäherlerine ýokary derejede taýýarlyk görmek barada anyk tapşyryklar berildi. Şerde hormatly prezident bilen täze ýyly garşylamaga degişli görkezmeler berdi. Mejlise döwlet turmuşyna degişli başga da bir neçe wajyp meseleler garaly. Hemem olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 20 noýabrda hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäheriniň Grosshaderin Universitet klinikasynyň professory Klaus Parhofer kabul etdi.
Duşuň dowamyny hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem mehman alymyň soňky gadanlaryny dürli keserlerini öňüne almagyň, anyklamagyň hemem bejermegiň innowasion usullaryny iş ýüzünde netijeli ornaşmak babaty özara peýdal tejribe bilen alşylmak bilen baglykda uly mümkinçiligi eýe bolan hyzmatdaşygy mundan beýlekde ösdürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Milli durmadan belleşýäri ýurdumyzyň lukmançylygy ýa-da esasy saglyk döwlet maksatnamasyna laýykda ösdürilýär. Bu maksatnamanyň amala aşyrylmagyny Germaniýanyň hünärmenleri öz goşuntyny goşýarlar. Ýurdumyzda halkary ölçülerine hybap gelýän milli saglyk uruş urgumyny döretmekde nemes nusgatyndan urally. Germaniýaly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň ilki başdany uzak möhletlerini esasy ýoly goýlanyny taly. Şunda saglyk uruş boýunça ýa-da geçirilýän türkmen german maslahatlaryny netijeli gatnaşyklaryň aýdyň masal hukmyny agzap bolar. Şolaryň gün tertibi bulgamda iler tutulýan wezipelere gödeň tutulup kesgitlenýär. Muňözi iki tarapyň gatnaşyklary giňertmäge möhüm meseleler hemem hyzmatdaşlaryň bilelikdäki almabarlar hemem okuw taslamalarynyň uğurlaryny kesgitlemäge, diýarmyzyň hünärmenleriniň hünär derejesini ýa-da ýokarlandyrmaga ýardym edýär. Şununla bağlılıkta hormatly prezident boldy iki ýurduň lukmanlaryna gatnaşmagyna onlaýn görnüşine maslahatlar hemem okuw maslahatlaryny geçirmäge, virtual sany tehnologiýadan hasam giňden ulanmagy ýokary lukmançylyk bilimi urgunça gatnaşyklara täze ýeter bermek maksady bilen taliplerine alşylmagyny işeňleşdirmek babatda pikirini aýtdy. Söhbetleşiň dowamyna bütün adamlar üçin soňky ýyllarda ören möhüm wöhme urlany dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasy baradaky meseleler degilip geçirildi. Türkmenistanyň bu howply ýokunjyň öz şäherlerine aralaşmanyň hemem ýaýramagynyň öňüne almak boýunça ýer ýüzüne toplumlaryň öňüne şäherlerini gören döwletleriň biridi belärkdir. Ýokunç we ýokunç däl keselleri öňünden duýdurmak, jemgyçilik immunitetini ýokurlanmak boýunça biziň ýurdumyzda ýaýbangylan maksatlar işler öňe netijelerini berýär. Hormatly prezident bu baradaky gurnuňynda dowam edip, häzir adamlaryň saglygyny gormak babatda halkara hyzmatdaşlygyny ýygjanlaşdyrmak hemem alymy we amaly tejribeleri alşmagyny iş guraly hukmyny lukmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn ähmiýeti eýe bolanyny beledi. Mehman pursatyn peýdalanyp döwlet başçylygy Türkmenistanyň bir taraplaryna ýakynlaşyp gelýän 25 ýyllyk bilen tüýsür toňtady. Hemem ähli türkmenistanylara iň oňat arzularyny aýtdy. Hormatly prezident we gutlawlar üçin minnetdarlyk bildirip, Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamalarynyň ikisi bilen tasdiqlanan ýurdumyň hemişelik bir taraplyk derejesiniň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň hemem oňa daşary siýasy urunyň esasynda goýulanyny, oňa gyzyklymy berýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirýäni bellidi. Geljek ýyly ýurdumyzda ýene bir ajaýyp senäni, garaşlygy eýe bolmagynyň 30 ýylyny belläp geçirdi, milli liderimiz aýtdy. Şununla baglykda Türkmenistanyň başlanýyjy boýunça 2021-nji ýylyň halkara parahaçylyk we ynanyşmak ýyly baglan edilmegi, muň bolsa Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul edilen kararnamasyna da berkidilenligi belläkdir. 28 noýabrda hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Owganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Mohammed Ashraf Ghani'niň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary telefon arkaly söhbetleşikde türkmen Owganistan häzirki ýagdaý, hemem geljeki uglary boýunça pikir alşmak, şeýle özara gyzyklymy bildirilýän halkara hemem sewtara siýasatynyň möhüm uglary ara alyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Söhbetleşer Türkmenistanyň, Owganistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň hemem Türkiýanyň arasynda gol çekilen alaşyň çäklerini dördülen Lapis Lazuly uluw üstaşyr geçirgetiň ähmiýetini aýratyn noktadylar. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen ýurt beýiklikleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Türkmenistanyň Suw Hojulygy baradaky döwlet komitetining garamagyna Liverpool ýetiriň çägine ýerleşýän idara kärhanelerde de suw öpçünçülügini kada laýyklykda ýoly goýmakda, hemem suw ähtiýaçlaryny döretmekde giň görünme işleri alınıp berýär. Olary baky betaraplygyň şany 25 ýyllyk toýunyda münasip zähmet sowgatlary bilen barýarlar. Mälim şu ýaly ýurdumynyň ekrançylyk meýdanlaryny sowurmakda esasan Amderiýa we Garagum deriýasy sözüň dowly manysyna ýurdumynyň esasy suw damarlary bolup durýar. Amderiýan başlangyç alýan Garagum deriýasy miňlerçe kilometr uzamak bilen diýarymyzyň owa hojulukçylaryny ýene toprakdan bol ýönem almakda bereketli suw bilen üpşün edip gelýär. Bu gorda suw üçinçiligini talabalaýak ýola goýmakda Liverpool ýetiriň çägine de Türkmenistanyň suw hojulygy baradaky döwlet komitetiniň garamagyna idara kärhanalaryň bir neçesi bar. Hutşolong birem, Garagum deriýa gurulşyk öýrenimçilik birleşiginiň Garagum Sakar gurulşyk öýrenimçilik dolanşygydyr.
Örümçülüğün hünärmenleri we agdy bir işgärleri ýylyň bütün dowamyna derýanyň suwunyň belinen mukdarda aktyrylmagy üçin netijeli işler alyp barýarlar. Önümçülük dolanşygynyň işgärleri Garagum derýanyň Amy derýadan başaryp gaýdýan ýerinden başlap getirji başlaklarda hemde derýanyň akamyny sağlaýjy we birikdirji bölegini şeýle-de ekirdiji böleklerini inşaat barýarlar. Garagum derýanyň akabalarynyň suw geçirjiligini ýokarlandyrmak üçin suw ýoluny garmançalardan arastalamak, çuňaltmak we giňetmek işleri giýje günlüğüň dowamyna ýola goýulýar. Netijede bereketli suwuň uzak aralyklara aktyrylmagy ýygydaly we bökdünşi üpçün edilýär. Suw gurulşy işlerini alyp barmakda we suw ulgamynyň gadaly işlemegini gazanmakda kuwwatly tehnikalar esasy güýç bolup durýar. Kum tekleji, läbik soruji, ekskavatorlar ýaly tehnikalaryň ýardamy bilen işler ýokary depginde ýygydaly dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň taýdanlary bilen önümçilik dolanşygynyň döwrewap tehnikalar bilen ýygydaly üpçün edilmegi owandyrjy ýagdaýdyr. Bu bolsa olara zähmet önümçiligini hassa artdyrmaga mümkinçilik berýär. Milli liderimiziň taýdanlary bilen Gollandiýa döwletine önerilen kuwwatly läbik sorjularynyň getirilmegem bellenmäge münasipdir. Döwrewap tehnikalaryň gelip gowuşmagy önümçilik dolanşygynyň agdy bir işgärleriniň önümçilik mümkinçiliklerini hassa ýokarlandyrdy. Bu läbik sorjularda dolandyrjy operator üçin döwrewap amatly şertlaryň bolmagy, kuwwatlygy, dolandyrmasynyň ýeňilligi we iş alparmakda artykmaçlygy öňkülerden hassa tapatlanýar. Şeýle-de läbik sorjularyň hersi aýratynlykda gaýyklardan halat ediji halkalar we beýleki zerre bolan şertler we enjamlar toplamy bilen dol üpçün edilendir. Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetine degişli bolan dörli gullyklaryň sağlaşykly alyp barýan işleri netijesinde ýurdumyzyň günorta günmatar etraplaryny suw bilen üpçün etmek meselesi üstünlikli çözülýär. Garagum derýa suw hojalyk birleşiginiň 1-nji we 2-nji Garagum suw hojalyk dolanşyklarym bu işleriň şeýle üstünlikli alınıp barylmagyna özleriniň münasip goşunatlaryny goşýarlar. Bu dolanşyklar buýrujy hökmüne çykyş edip Garagum derýanyň tatlama boýunça sağlaşykly akmagyny üpçün etmek bilen bellilen çäklerde gözäçilik işlerini amala asyrýar. Şanyny baky taraplamynyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlaryna marýan Garagum derýa gurulşy hemde Garagum derýa suw hojalyk birleşikleriniň agdy bir işgärler tarapyndan ýurdumyzy bagy bostanyga öwürmekde de münasip işler ýola goýulýar. Olar Garagum derýasynyň kenaryna tut we beýleki bagnaklaryny oturtmakda, şeýle-de öňden oturdulan bagnaklaryna ýygyk etmekde ýygydaly işler amala asyrýarlar. Garagum derýasynyň sağlaşykly akmagyny üpçün etmekde iş alyp barýan degişli kärhanalaryň agdy bir işgärleri diýarymyzda bagty durmuşda ýaşamaga, döretmäge, gurmaga, zähmet çekmäge ajaýyp şertler döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş we hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Gahryman arkadamynyň parasatly ýol başlygyny ähli ulgamlarda dünýäni soglyk beýik ösüşleri başdan geçirýän edi diýarymyzyň her bir sebitiniň göreni haýran galyrýan şeýle-de diňe özüne mahsus ajaýyp tebigat gözellikleri bar. Berkarar watanymyzyň ösümlik hemem haýwanat dünýäsiniň öz boşlugy bilen tapawutlanýan şeýle jenneti kunjoklorun birim Balkan welaýatynyň Magtumuly etrawyna ýerleşen Sünt Hasardag döwlet tebi gorakhanasydyr. Sünt Hasarda döwlet tebi gorahanasy Summar derýasynyň Weçenler çaýynyň owrularyny ýakalap oturan özüm aýry-aýrylykda ýerleşýän aýdary Weçenler hemem merkezi bölümlerinden ibaretdir. Olar bir-birlerinden 50 kilometr töweregi daşlykda ýerleşýärler. Gorahanyň belent nokody Hasardagydyr. Onuň beýikligi 1638 metre barabardyr. Köpetdağın Gunwatar gerçlerinin epesi bölügüm Sünt Hasarda döwlet tebi gorahanasyna degişli bolup, şol giňişliklerde gorag we almubarlyk işleri ýygyderli geçirilýär. Günorta Gunwatar köpetdağın ötümlük dünýäsi görünüşleriniň baýlygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde olaň 1300-den gowrak görünüşi ýüze çykarylyp we şolardan 115-si başga hiç ýerde gawat gelmeýän ötümlüklerdir. Türkmenistanyň Gazyl kitabyna girdilen ötümlükleriň 115 görünüşiniň 41-si bolsa hut şu gorahanada duş gelýär. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri atly ilmi ensiklopedik kitaplaryny beýan edilen ýokary bejer sähäfetli dağ dermanlyk ötümlükleriniň bolsa aglabasy hut şu tebitde goýgerýär. Şoň ýalym gorahanyň çägindäki ötümlükler bir näçe tokoy toplumlaryny emele getirýär. Hormatly prezidentimiziň eglan eden milli tokoy maksatnamasyndan uguralyp tokoylary dikeltmek boýunça geçirilýän derwä şäherlerim gorahanyň esasy işlerdir. Sünt Hasarda döwlet tebi gorahanasynyň baý haýwanat dünýäsinde bu ýerde mörmejekliň 2400-de, guşlaryň 160-dan gowrak görünüşine gawat gelmek bolýar. Aýryk, jeren we gulan ýaly Türkmenistanyň Gazyl kitabyna girdilen toýnokly haýwanlary gorap saklamakda da gorahanyň ähmiýeti uludur.
Goroxanada janlarlaryň feýrekselide ýitip barýan görnüşlerini emeli usully köpertmek we tebigaty goýurmak ýserine de uly üns berilýär. Gorog we almy bölümiň işgärleri bolsa erkinlige goý berilen gulanlara, jerenlere ýygyderli gödөгçüligi ýola goýýarlar. Goroxanada toğuk şekilli feýrek guşlar bolan turajy we sülgüni köpertmek ýserem alınıp barylýar. Bu guşlardyň etrek summar derýalarynyň we çendir saýynyň boýlarynda gabat gelýärler. Bu yerde howany, suwlary, topragy, ösümlik we haýwanat dünýäsini öwrenmek boýunça gödөгçilik işlerem üstünlikli amala asyrlýar. Şeýle-de Goroxanaň işgärleri hormatly prezidentimiziň döredip beren döwrewap şertlerden mümkinçiliklerini netijeli peýdalanyp, biýmesör himayet gollugları üçin gahrman arxydagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly eleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ezizileşler. Hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň garaşy dogry dowam edýär. Merhaban adamlar, gelingen bolsa noýabr aýynyň 30-ndan dekabr aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek heptanyň başynda we ikinji ýarymyny ýurdumyň çaýyna demiraz günahtardan çyýly howa akymynyň aýralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine we Aşgabat şäherine gara çykly ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdanyň ahyryny atken petelmegine garaşylýar. Hasta dakygy Ýurdumyzyň balkyny welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyny gara çykly ýagşy ýagar. Günogordan tiýlik sekundda 7-12-den 13-18 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 4 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, güneşlere 10-15 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryna 5-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahaly welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Demiraz günogordan tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 1-6 gradus sowukdan 5 gradusga çenli maýyl, güneşlere 1-6 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Demiraz günogordan tiýlik sekundda 5-10-dan 10-15 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 2-7 gradus sowukdan 6 gradusga çenli maýyl, güneşlere 2-7 gradusdan 15 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Demiraz günogordan tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 2-7 gradus sowukdan 5 gradusga çenli maýyl, güneşlere 0-5 gradusdan 16 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgaty welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyny atkem gara çykly ýagşy ýagar. Demiraz günogordan tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5-10 gradus sowukdan 1 gradusga çenli maýyl, güneşlere 5 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň başyna we ikinji ýarymyny gara çykly ýagşy ýagar. Demiraz günogordan tiýlik sekundda 7-10-dan 10-12 metr etýän şemal oňsmygyny, hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 2-4 gradus sowukdan 3 gradusga çenli maýyl, güneşlere 3-5 gradusdan 11 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Merhaban ýyleşler, ýurdumyzda ço noýabr aýynyň 30-na magnet gaýdatynyň durumky ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Merhaban adamlar, siz noýabr aýynyň 30-ndan dekabr aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 11 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem göz pastalynyň dowam edýän günlerini howanyň derejesiniň ütgeýänligini nazara alyp, pastala wara geyinmegi maslahat berýär. Merhaban ýyleşler, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastalyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň özününe bolsa halkyň behbidi bar.
Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçündür. Hoş wagtyňyz.